Salam ýa-ni hormatly adamlar, garaşsyny baky tarap ýurdumyzdaky täzelikleri hemem habarlary bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Ukrainanyň prezidenti Vladimir Zelenskiy we ýurdun ähli halkyna Ukrainanyň garaşsylyk güni münasibetli tüýtürekden gutluglaryny we iň gowy arzularyny iýerdi. Türkmenistanyň prezidenti şeý ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp prezident Vladimir Zelenskiy tüýtürekden berk jan saglyk, bagtyarlyk Ukrainanyň halkyna bolsa durnuklyk hemem güllep ösüş arzu etdi. Hormatly prezidentimizin insan perweri hemem sahavatly siýasaty netijesinde insan saglygynyň gymmaty ähli zatdan eler tutulýan diýarmyzda halkymyzyň bagytly awadan durmuşda ýaşamaklaryna gönükdirilen ägert uly işler durmuşa geçirilýär. Garaşsyzlyk ýyllaryny ýurdumyzda bar bolan şipahanalaryň durkunyň täzelenmegi, döwrüp şipahanalaryň gurulyp ulanmagy berilmegi netijesinde halkymyz ähli amadlyklar göz öňüne tutulan döwrüp binalarda deýin jalmaga, saglygyny berkitmege, hemem dikeltmege uly mümkinçilikler tapýar. Lewak vilayatynyň Farab etrawyna yerleşen Farab şipahanasy melhemerjilik häsiýetli ajaýyp detgalaryň biridir. Binagarlyk guruluşynyň owudanlygy bilen köpüleň ünsüni özüne çeken döwrewat melhemleri öýü 250 orunlyk bolup raýatlarymyz ýylyň eslenik pasyna şipahanada öz saglyklaryny dikeltmäge, keselleriň öňüni almagy mümkinçilik tapýarlar. Halkymyzyň esasan zähmet ruhsatlaryna çykýan dynjaş mögsümi bolan Tomus pasynyň dowam edýän häzir günlerinde de Farab şipahanasy köp adamly bolup dynjal islegilerden raýatlarymyzyň sany barha köpelýär. Amy derýanyň sag kenaryna gurulyp ulanmagy berilen bu döwrap şipahana anyklaýyş, bejeriş we suw bilen bejeriş bölümlerinden ibaret bolup, ähli bölümler dünýä ülümlerine laýyk gelýän häzirki zaman lukmançylyk enjamlary bilen awzallaşdyrylanlar. Anyklaýyş bölümi endoskopiýa, rentgen, ultrases barlyk, elektrokardiograf, klinik biologika barlyklary we beýleki döwrap enjamlary bilen dolu öpçün edilen bejeriş bölümine fizioterapiýa, owkulama, bilen bejeriş, içege bejeriş hemem beden terbiýe otoglary bar. Fitobar otogyny gahrman arkadagymyzyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly ilmi ensiklopedik işine beýan edilýän dermanlyk ösümliklerden melhemler, ýürüte demlemeler taýýarlanyp, saglygyny dikelýän raýatlarymyz melhemlik çaýlardan şipa tapýarlar. Bu melhemler öýüniň esasy häsiýetli aýratynlygy suw bilen bejergeniň geçirilmegidir. Bu ýerde kukurtly vodorodly, ýod bromly, suwly otoglar, suw arkaly gidroowkulama 18 sany ýürüte wanalar raýatlarymyza hyzmat edýär. Şipahananyň jana şipaly merhemlik suwunyň düzümine kimik elementleň 30-dan gowragy bolup, 10 ýyllygy elmydamy 39 selsi derejede saklanýar. Farawyň bejerjilik häsiýetli melhem suwy 750 metrden gowrak çuňlukdan alınýar. Bu ýerde 150 kub metr suw saklayan ýapyk howdan bolup, oly bejerjilik häsiýetli mineral suwuň ýarasy çeşmesi arkaly doldurulýar. Şipahananyň gudrata barabar merhem berje suwy aşgadan içege bagyr öt haltanyň kesellerine, gowragy, nerw, daýanç hereket, deri, ýürek, gan, damar kesellerini bejermekde giňden ulanylýar. Bu ýerde dürli keselleri bejermekde mollagara palçygynyň ýapylan, şeýle-de azakerit, parafin bejerikleriniň netijeli ulanylýanyny bellerlikledir. Bulardan başga da şipahana gelen raýatlara değiş göz, guluk, burun, bokurduk lukmanynyň otoglary hyzmat edýär. Şipahanada dowly gal kamera arkaly gal terapiýa bejegesiniň ýoly goýulmagy bilen dürli öýkün demaş ýollarynyň sowuklamasyny, allergik dermatitler, neyrodermitler ýaly deri kesellerine, gan basyşynyň ýokurlanma keseliniň 1-nji, 2-nji derejelerine, gowragy, nerw, ýürek, gan damar ulgamynyň kesellerini bejermekde anyk netijeler gazanyldy. Duz bilen bejermek otogynaky duzlar güneş ülkemiziň köýtün dagyndan hemem gojaman hazardan getirilen tebiği minerallardyr. Şol minerallaryň düzümine tebiği ýagdaýda ýoduň agdyklyk etmegi, dem alyş ýollarynyň kesellerine, endemik zop, dowamly bronkit, bronkial dem gysma ýaly keselleri bejerge bermekde hasam ähmiýetlidir. Ähli amadlyklary bolan otoglarda raýatlarymyzyň dynjalmaklary üçin zerur şertleň döredilenligi bellenmäge münasipdir. Şipahananyň lukmanlarynyň hyzmaty ýerine düşüp, ýurdumyzyň çary künjünden gelen adamlar gysga döwürde janlaryna şipa tapýarlar. Şipahanada saglyklaryny dikeldiýän adamlar şeýle ajaýyp melhemler öýüni il günümizde peşkeş beren halkymyzyň saglygy, bagtyar durmuşy ugruna ýetgiderli aladalanýan hormatly prezidentimize alkyş sözlerini beýan edýärler. Men Teýidif Uramlat Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy, saglygy dikeltmek üçin Farab şipahanasyna geldik. Şifahana gelimizde bizi
Hemme işgärler gowy garşyladylar. Lukmannamydan töwelemi hemmeti aýaw sünni bilen kemme goýmajak bolup, şifa berjek bolup çalışýarlar. Atabamyzyň ýollary bar. Sağlyk esasy şifadyr. Her bir adama töwelemi bejererim gaty umut, näil bejeri diýsen bar. Arkadaly serdarmyzyň taýsy tagallasy bile yurdumuzda bahanalar ulga mühim. İyi derli ve sürülýär. Bize şeýle mümkinçilikler dörüp beren arka dağlı serdarymyz. Hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, belent başy aman bolsun. Men Recepay Amamuradov Daşoğlu welaýatynyň Gobada etrawynyň ýaşaýçysy. Yurdumuzda belli bolan şifahanalaryň biri bolan Lewap welaýatynyň Farap şifahanasyna öz saglymy dikeltmäge geldim. Şu ýerde gelen günümizden bizi ýeňelli lukmanlar güler ýüz bilen garşy aldylar. Şifahanada ähli şertler döredilipdir. Şifahananyň ähli mümkinçilikleri bar. Naharhanalar gowy guralan, daş döwre bag bagçalygy bilen saglygyny dikeltmek üçin şu ýerde sport meýdançalary bar. Arka dagly serdarymyzyň tagallasy bilen häzirki wagtda ýurdumuzda durly hili şifahanalar, bejeriş merkezleri döredilipdir. Farap şifahanyň içinde tejribeli lukmanlar bar. Bular durly urlardan zähmet çeker. Şifahanada dürlü ular üçün berilen becergiler adam üçün gaty peýdaly. Şu ýerde vanna tawlary bar, basseyn bar, gowy duýly basseynler. Ondan başga mollagaran palçygy bar berde. Farap şifahananyň esas aýratylyklaryndan biri duýda mikro elementlere gaty baýlygy bilen tapawutlanýar. Farap şifahanyň suwlaryna mineral elementlere baý bolan bejergi alyp bolýar. Arka dagly serdarymyzyň, hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak bolsun. Tutyan tutumlu işleri ravac aldan. Häzirki döwürde arka dagly serdarymyzyň taşlaryna laýyklykda paýtatymyzyň dürli künjeklerine yerleşýän durmuş maksatly binalaryň döwür wagtlaşdyrmagyna, olaň häzirki döwrüň talabyna laýyk derejede enjamlaşdyrylmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Bu işleriň saglyk ulgamy bilen berk bagly bolmagam gowunurjydyr. Fiýşenme güni hormatly prezidentimiz paýtagtymyzda alınıp barylýan toplumlaryň işler hemde Aşgabatyň durmuş düdümini mundan meýlekde toplumlaryň kämilleşdirmäň tatlamalary bilen tanyşlygynyň şäklerini, saglyk ulgamynyň işlerine ulunç berdi. Şu münasibetli ýurdumyzyň saglyk goruş we derman senaty ministrligine hoşarlyk matlagy geçirildi. Giň erimli täzeşil tatlamalaryň üstünlikli durmuşa geçirilmegi, bulgamda öňde goýulan wezipeler şödmäge toplumlaryň we oýlanşykly çemeleşilmegi netijesinde paýtagtymyzyň şu günjegine uğurdaş desgalyň ýeri toplumy döredildi. Muň özi ýurdumyzyň baş waýlyk hökmüne aglan edilen adamlaryň saglygy barada galadanyň döwlet siýasatynyň esasy gurularynyň birine öwürlendigini görkezýän aýdyň suwutnamadyr. Bular barada aýtmak bilen matlagda gatnaşyjylar degişli ugurda amala asyrlayan işler üçin hormatly prezidentimize hoşarlyk bildirdiler. Mälim bolşýaly halkymyzyň saglygy we abadançylygy barada alady we köpçülikliň beden terbiýe sagaldy şereketini höwetlendirmek, ýygy derli durmuşa geçirilýän döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Raýatlaryň saglygy barada alady ýurdum üçin uly gymmatlykdyr. Saglyk goruş we derman senaty ministrligine matlagda gatnaşyjylar hormatly prezidentimize ýüzlenme kabul etdiler. Tebigatyň gözel künjegine hormatly bilen terkarda başymyzyň tagallasy bilen bina edilen Türkmenistanyň döwlet serhet gullugynyň ýanynaky ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralarynyň hojalyk müdiriýetiniň täze binalar toplumynyň gahrman arkadagymyzyň akpata bermegine açylyp ulanmagy berilmegi münasibetli Türkmenistanyň döwlet serhet gullugynyň Türkmenistanyň magtumuladynaky ýaşlar guramatynyň merkezi geňeşi bilen bilelikde alkyşdyda şöhratdyda arkadag bilen terkarda başymyz sizi hingam sarpalaratly hoşarlyk çäresi geçirli. Bu waka ýurdumyzyň Polat galkany, sarsmaz galasy bolan watan gorugçylarynyň watançylyk guruhyny belende göteren şanly wakalaryň biri boldy. Çykyş edenler bu wakanyň ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralaryň maddi enzamlaryň binýadyny döwre waplaşdyrmak we puhtalandyrmak, harby gullukçylygyň gulluk, ýaşaýyş durmuş derejelerini ýokarlandyrmak boýunça hormatly bilen terkarda başymy tarapyndan zeruri işleň amala asyrylýanlygyny buýsançly belläk geçdiler. Açyş tawaratynda gahrman arkadagymyz gaýdawsyz ata-babalarymyzyň şöhratly ýoluny münasip dowam etdirjiler bolan eskerler bilen duşdy. Olaň hal ýagdaýlary, ýaşaýyş durmuş we gulluk şertleri bilen içkin gyzyklandy. Kullu türkmen halkynyň arkadagy, watan gorugçylarymyň üçin mertlik mektebi bolup, döwrüp harby tehnikalary ustatlyk bilen erketmeň nusgalyk görelýetini görkeden, gahrman arkadagymyz bilen duşmak her bir esker üçin belent mertebedir.
Muqaddes harbi orji berza etdiyen eskerler için bu vaqa xasa buýsançlydyr. Davral şäherinde Aydymsa topornyň dostogonluk, watanmydy, hormatly prezidentimiň beýik işlerini wasp edip ýerine ýetiren azaýyp aýdymlary, halkyň arkadagy zamanaty ýylynyň toy ruhy bilen utgaşyp, harby gullukçylara şatlyk paýlady. Şeýlede Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň Mälik Guly Berdimuhammedow adyndaky 10-nji harby bölüminiň medeni döýünde Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk matlagynyň başlygy Gahrman Arkadagymyň akbata bermeginde Türkmenistanyň döwlet serhat gullugynyň ýanynaky ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralaryň hojalyk müdiriýetiniň täze idara binasynyň açylyp ulanmagy berilmegi münasibetli aýdym taly hoşallyk çäresi geçirli. Matlagada Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk matlagynyň ýurdumyzyň jemgyçilik guramalarynyň wekilleri hemde içeri işler idaralarynyň wekilleri we eskerler gatnaşdylar. Gahrman Arkadagymyň we arkadagy serdarymyň öňden görjülükli siýasaty netijesinde ýurdumyzyň merdany watan gorugçylarynyň maddi texniki enzamleýin bunyady ýyl saýyn özgörýänligini matlagda çykyş edenler bellediler. Soňra Davral matlagat watanmydy, Gahrman Arkadagymyny we arkadagy serdarymyny wasp edýän azaýyp aýdymlary bilen utgaşdy. Hatira kitabının täze neşriniň 3-nji jildi 1941-1945-nji ýyllaryň beýik watançylyk urşuny söwüş meýdanlaryna yaralanmakdan hastaxanalarda wepat bolan şeýlede direksiz giten eskerliň ýagty ýadygarlygyna bagyşlanýar. Täze neşri hormatly prezidentimiň beýik watançylyk urşunyna gadanlan ýeňşiň 77 ýyllyk münasibetli merdana ata-babalarymyň gahrmançylygy, muqaddes watanmyda, halkymyda we tutuş adamlarda ak ýürekden gulluk etmeň nusgalyk mektebidir diýen sözleri bilen açylýar. Döwlet başlarymyň belleýişi ýaly 1941-1945-nji ýyllaryň allym merdimli söwüşlerine edermenligiň we gaýdusuzlygyň, baky hormatyň hemde ebedi şöhratyň beýik nusgasyny öreden gahrmanlarymyz kalbymyzda baky ýaşar. 1993-1998-nji ýyllar aralygyna çap edilen bu giňerimli işiň 3-nji jildi halkyň arkadagy zamanaty çygary bilen geçýän şu ýylla gaýtadan neşir edildi. Oňa Daşow dolaýatyna öňü öten gahrmanlyň sanawy atmat giýerdilýär. Hemde olaň ýagty ýadygarlygyna sarpa goýulýar. Gaýdusuz eskerleň şol sana biziň watandaşlarymyzyň söwüş meýdanlaryna görkeden görlüp eşitilmedik edermenligi, belent insanperwerlik ruhy, gaýdusuzlygy, watançylygy, raýdaşlygy netijesinde häzirki wagtda biziň hemde çağalarymyzyň asuda asmanyň astynda bagtyar durmuşda ýaşaýanlygymyz ýyl-ýyllan has aýdyň duýulýar. Şoňa görä biz taryhy hakydany saklamalar, wepat bolan eskerleň birini unutmalylar. Häzirki wagtda ýaşap ýören urş hemde zähmet veteranlaryna minnetdar bolmalylar. Ýaşlary olaň mysalyna terelemeler. Neşir Türkmenistanyň hemde garaşy döwletleriň arkalaşygynyň beýleki ýurtlarynyň, Daşow dolaýatynyň şäherleriniň we etraplarynyň bölümleriniň resminamalaryny, urş veteranlarynyň ýatlamalaryny, terjemagal maglumatlaryny, ilmi makalalary, döwürleýin neşirleri, şeýle hem wepat bolan eskerlen garnaşlarynyň beren maglumatlaryny özüne alýar. Kitapda eskerlerden gelip goşan 3 urş hatlar yerleştirilýär. Urş ýyllaryna we häzirki günlerde döredilen aýratyn ruhy joşgyn bilen tapawutlanýan goşgular getirilýär. Täze neşirde eskerleň doglan güni hemde ýeri, harby derejeleri, aradan çykan hemde zaýlanan wagt baradaky maglumatlardan başga da eskerin goşuna çağırılan ýeri hemde ýyly barada maglumatlar getirilýär. Diňber Türkmenistanly eskerleň edermenlikler barada dälle, tyle dähmet çeken hemde tutanýarly dähmeti bilen ýeňşi ýakynlaşdyrýan dinanlyk we çağalan gahrmançylyklary barada gurrun berýän fotosuratlarym täze neşiriň üstüne ýetiripdir. Şol döwrüň gymmatly fotosuраtlary arhivde ýüze çykarylan suratlar bilen şeýle hem welaýatyň şäherinde ýerleşýän ýadygarlyklaryň şekilleri bilen baýlaşdyryldy. Ähli fotoretmenamalar türkmen halkynyň iň gowy we gaýdusuz ogullarynyň öçmez ýetmez edermenliginiň suwutnamalardyr. Şeýlelikde 3-nji jild, şeýlik hem tutuşlugyna hatyra kitaby şol gahrmançylykly döwür baradaky hakydanyň ebedileşdirilmegine ýardam berer. Hemde giň okuýjylar köpçüligine niýetlenenler. Ministrler kabinetiniň ýanynaky baş arkiw müdirliginiň neşir etmäge taýarlan bu kitaby Türkmen döwlet neşriýat gullugy tarapyndan ýokary çapgana derejesinde çapdan çykaryldy.
Yurdumuzda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe döwlet başlanymyzyň güneşli diýarymyzda keçe orta telekeçilik gollamak we ösürmek barada edýän ýadawsyz aladasy kabul edýän kararlar netijesinde Ahal welaýatynyň çar künjüne gurulyp ulanmaga berilýän önümçlik kärhanalaram döwletimiziň ykdysady kuwwatyny pogutlandyrmaga, halkymyzyň durmuş hal ýagdaýyny hasam ýokurlandyrmaga, şeýle-de täze iş orunlarynyň döremine ul ýardam edýär. Muňa bolsa Ahal welaýatynyň Bäherden etranyň çägine ýerleşýän gaz beton önümlerini öndürýän ukyply kärdeşler hususy kärhanasam aýdyň misallar. Ahal welaýatynyň Bäherden etrawynyň Garagan owatynyň çägine bina edilen ukyply kärdeşler hususy kärhanatynyň gaz beton önümlerini öndürýän kärhanatynyň umum tutýan meýdany 25 hektara barabardyr. Ýylda 70.000 tonu guru guruluş garyny ferişdelerini we 180.000 kubmetr gaz betonu öndürmek maksady bilen gurulan bu kärhanada daşar döwletlerden getirilen inkämi tehnologik enzamlar hereket edýär. Kärhana çäge ýugulýan guru guruluş garynylaryny öndürýän gaz beton bloklaryny öndürýän dik degirmen we heki öndürýän bölümlerden ibaratdyr. Kärhananyň bölümlerine Germaniýanyň we Türkiýanyň öňdewarjy enzamlary gurnalanlar. Guru guruluş garynylaryny öndürýän we gaz beton bloklaryny öndürýän bölümlerde sigmal ýokmuna sement, kvars çägeti, ulan gipis daşy we sönmedik kek we alümin pastasy ulanýar. Sigmallaň aglaby bölegi ö döwletimizi öndürýän önümlerden ibaratdyr. Ukyply kärdeşler hususy kärhanatynyň dik degirmen bölümine önümçilikde ulanýan hekdaşy we gipis belli bir ölçekde uwalýar. Kärhanada sigmallar döwýän bölümüň bardygyny aýtmak gerek. Kärhanada durly ölçeklerde gaz beton bloklary öndürilip, olar ýurdumyzda giňerimde ýaýwanlandyrylan guruluş meýdansalaryna ýygydarly ýetirilýär. Yer gelen aýsak bu kärhanada öndürilen guruluş önümleri ýurdumyzyň daşyna Gazagystan, Özbegistan ýaly ýurtlara da eksport edilýändigini gowunç bilen bellemek gerek. Bulardan başga gaz beton üçin ýelim, keramik plitalar üçin ýelim, daşky gruntlama guruluş garynysy, içki gruntlama guruluş garynysy, içki iňçe guruluş garynysy şeýle-de sepleri doldurýan garny ýaly guruluş pudogy üçin derur önümleň bir näçesi halkymyza amatly bahalardan ýetirilýär. Bu ýerde 150 adamyň işlemekler üçin iş oruny döredilenler. Şeýle-de işgärlen has önürjilikli zähmet çekmekler üçin oňoýly durmuş we iş şertleriniň döredilendigini aýtmak gerek. Kärhananyň agdyr işgärleri şeýle kärhanany gurduryp berenlik üçin hormatly prezidentimize alkyşlaryny beýan etýärler. Halkyň arkadagy zamanasy ýylynda ýurdumyzda hususy ýeşewrliň milli ykdysadiýetimizdäki orny barhartya. Orta we keçe telekeçiligiň gollanylmagy bu wagtda uly üstünlikler gazanylmagyna getirýär. Hususy eýçilikde daýhan hojalyklarynyň döredilmegi telekeçiligiň owy hojalyk ekinleriniň dörli görnüşlerini ösdürip ýetişdirip, bolyk hasyl almagyna, mallarçylyk guşuluk topumlarynyň gurulmagy halkymyzyň et önümleri bilen öpçünçiligini, eçerke bazarda azyk önümleriniň bolçulugyny döredip, eksport mümkinçiliklerini artdyrmagyna getirýär. Bu urda Balkan welaýatynyň bereket etranyň çägine ýerleşýän Nurly meýdan daýhan hojalygyny amal aşyrýan işlerim döwrewaplygy bilen tapawutlanýar. Nurly meýdan daýhan hojalygy tutuş ýurdumyzda goşçulugy ösdürmekde Türkmenistanyň senägatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdalary bolup durýan hususiýetçileriň arasynda ýoň hatarlarda durýan hojalyklaryň bir hökmünde tanalýar. Hojalyň goşçuluk toplumyna döwrewap iltimatlar ulanmak arkaly kämil öňümçilik düzümi emele getirildi. Bu ýerde her ýylda 16 milyon sany ýumurtga öňürmäge niýetlenen goşçuluk toplumy 8.000 tonna goş etini öňürýän bölüm, 12 milyon sany jüýje çykarmagy ukyply inkubator hojalygy bar. Daýhan hojalygynyň goşçuluk toplumyna saklanýan tovuklary iýimlemek, suw bilen öpüşün etmek, ýumurtgalary ýygyna almak işleri awtomatlaşdyrylan usulla amala asyrylýar. Ýürüte gaplary ýerleşdirilýän ekologiýa wagtda arasa ýumurtgalar her gün täzeligi bilen sarp edijilere uğradylýar. Jüýjeler üçin zerur bolan ýokumly iýimleriň esasy bölegi bolsa daýhan hojalygynyň ekindarlyklaryna ösdürip ýetirilýär. Daýhan hojalygynyň şäherine ýyllyk kuwwaty 75.000 tonna durly garynlar bilen baýlaşdyrylýan ýokumly iýimler taýýarlamagy niýetlenen önümçilik toplumy daşary ýurtlardan satyn alan enzamlarly öpüşün edilendir. Tovuklaryň sagdyn ösmeklerine hem de köp önüm bermeklerine oňyn täsirini ýetirýän bu iýimleri ýurdumyň ugrdaş toplumlaryna satmagy ýolagymy gözüňe tutulýar. Bu ýerde taýýarlanýan towuk etleri ýürüte bölümde arassalanyp, ýürüte gaplanyp, belli bir möhret sawadyjylarda saklanan soňra ýurdumyň sarp edijilerini uğradylýar. Garasy diýarymyzyň adyk garasylygyny öpüşün etmäge dünýä bazaryna bäsleşige ukyply ekologiýa taýdan arasa ýokary hilli owy hojalyk önümlerini öňürip, eşerki bazarlarda adyk bolşulugyny artdyrmaga döredilýän giň mümkinçilikler üçin hususy kärhananyň hünärmenleri arkadagy serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.
Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne hormatly prezidentimizin parasatly başdanlygyny ýurdumyzda alyp barýan çuňur oýlanşykly döwlet siýasaty diýarymyzyň beýleki ulgamlary bilen bir hatarda dokma senatynyň şanly ösüşlere wesleýär. Pudyň kärhanalaryny inkemil dokma enjamlarynyň innowasion tehnologiýalaryň ornaşdyrmagy döwrümizin ösün talaplaryny kanagatlandyrýan täze önümçilik detgallarynyň gurulyp işe girdilmegi dokma senatynyň kuwatlanmagyna, ykdysady görkezleriň eýdigderli artmagyna ul itergi berýär. Döredilýän giň mümkinçilikleriniň netijesinde halkyň arkadagly zamanasy ýylynda ýokary zähmet üstünliklerine beslenýän döwrewap dokma kärhanalarynyň birim Türkmenistanyň dokma senaty ministrliginiň Türkmenawat paýta egirji kärhanasydyr. Döwrümizin kämil dokma enjamlary bilen bir kepsiz enjamlaşdyrylan paýta egirji kärhanasyna ýokary hilinak ýüplükleri öndürmek uğruna agdyr iş hünärmenleriň alyp barýan ihlasy zähmeti tüýs ýerine düşüp ýokary netijeler galanýar. Halkyň arkadaly zamanasy ýylynyň 7 aýynyň jemleri boýunça bu ýerde 5466 tonna nak paýta ýüplük öndürilip, önümçiliň ötüş depkini 109,9 götürüm ýerine ýetirildi. Ýanwar-iýul aýlaryna kärhanada 103.111.677 manatlyk iş ýerine ýetirilip, önümçiliň ötüş depkini 148,9 götürme deň boldy. Her bir güni joşguly däkmet üstünliklerine beslenýän Türkmenawat paýta egirji kärhanasynyň önümleri ýurdumyzyň içerki bazary bilen bir hatarda daşary döwletlerinde bökdünçde eksport edilýär. Şolaryň hataryna Birleşen Arap Emirlikleri, Beýik Britaniýa, Russiýa Federatsiýasy, Türkiýe, Kyrgyzstan, Gruziýa ýaly döwletler belläp geçmek bolar. Degişli döwürde içerki bazary hasabalanymyzda jemi 5187 tonna nak ýüplük, ýagny 97.785.821 manatlyk taýýar önüm sarpejleri urudyldy. İşler barka ilerleyen bu önümçilik kärhanasyny esasan nak ýüplükleriň durly belgili görnüşleri öndürilýär. Welaýatyň paýta arasylajy kärhanalaryna gaýtadan işlenen gowaçy hasily önümçiligiň ýoly goýulmagyny wirur bolançy mal bolup hyzmat edýär. Döwrewap dokma kärhanasyna taýýarlanýan nak ýüplügiň hil derejesine aýratyn ähmiýet berilip, berk gödөгçülükde saklanýar. Kämil enjamlara dayanýan döwrewap barlygyny önümiň hilini şalt bu taky keskitlemäge mümkinçilik berýär. Kärhananyň agdyr işgärleri pudogy ötüşleriň täze biletliklerini çykaran hormat prezidentimize alkyş hemde hoşalyk sözlerini aýdýarlar. Hormatly prezidentimizin taýta tagallalary netijesinde ýurdumyzda amal aşyrylýan giň meşhurly özgertmeleň çägini telekeçilik ulgamyna bazı ykdysady şertlerine bäsleşi ukyply önümçiligiň ýoly goýmakda uly işler durmuşa geçirilýär. Işur telekeçiligiň çekýän asly zähmetleri bilen önümçiligi täze öňdebarjy tehnologiýalar ornaşdyrylyp, halkymyza zerur bolan ýokary hilli hojuluk haritlaryny öndürmek işlerim talaby laýyk derejede alınıp barilýar. Mary welaýatynyň wekili Badyr Etranyň çägine ýerleşýän ak bulut harit nişanly hojuluk haritlaryny önürýän Türkmeniň Rasgaly atly hususy kärhanasynyň önümçilik binýadynyň geňeldilmegi netijesinde halkyň sarp edýän haritlarynyň uly tapgyrlary öndürilýär. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne telekeçilik ulgamy we oň önümçiligi hil taýdany ýokary derejege göterildi. Hormatly prezident bilen ýurdumyzda kiçik we orta telekeçiligi ösürmek baradaky edýän beýmeşhur aladasyndan ruhlanyp zähmet çekýän telekeçiler önümçiligi täze kuwatly tehnologiýalar ornaşdyrmak arkaly daşary ýurtlardan getirilýän önümleň oruntup bilýän ýerli haritlary önürmek we olaryň möçürlerini artyrmak işlerini ýoly goýýarlar. Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň azat bolup durýan wekil Badyr Etranyň çägindäki ak bulut harit nişanly hojuluk haritlaryny önürýän Türkmeniň Rasgaly hususy kärhanasyny ýokary önümçilik kuwatly kärhanalaryň gataryna görkezmek bolar. Bu hususy kärhananyň önümçilik bölümleri daşary döwletlerde önürilen kuwatly tehnologiýalar toplumyny üçin edilen. Önümçilik kuwaty ýokary bolan bu enjamlary awtomatik usulda duranyrylyp, olaň hünärmenler tarapyndan sazlaşykly iş edilmegi netijesinde bu ýerde dünýä ürünlerine dogry kelýän önümler bolan çağı arlyklarynyň çyýgly süpürgüçler hemde egneşik ýuwjy we temizleji serişdirilen uly tapgyrlary öndürilýär. Kärhanada ekologiýa taýdan arasa matadan taýýarlanýan çağı bedeni temizleji, derini ýumşadyjy we çyýglandyrjy, egneşiklere arasalaýjy hemem olary ýakymly ýyt berji we hojuluk haritlary özüniň ýokary hilli bilen tapawutlanýar. Haritlik derecesi ýokary bolan hemde dürli görnüşli döwrewap gaýaplary gaýaplanan bu haritlar eliterli bahadan elatmada getirilýär. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne bu hususy kärhanada senagat we günlük sarp edilýän önümleň birnäçe görnüşleri öňürilýär. Bu kärhananyň tutuşlygyna daşary döwletleriň belli kompaniýalarynyň ýokary tehnologiýaly enjamlary bilen çyzilmegi halkymyza zerur bolan ygtybarly önümleri öňürmäge giň mümkinçilikleri diýär.
Bu ýerde ak bulut harit nişanly deýiş arasalaýjy serişdilen birnäçe görnüşleriň öňürülmegi, kärhananyň işçileriniň halkymyň hojuluk önümlerine bolan ösen isleglerini ýygy-dörli öwrünip durýanyň aýdyň suwutnamasy. Kuwatly enjamynyň kömegi arkaly öňürilýän bu ýerde deýiş arasalaýjy serişdilen deýişleri teminlemekde ähmiýeti öreýän uldury. Yeri gelende kärhanada yerli çymalary peýdalanmak arkaly dörli görnüşli päkeleri öňürmek işleriniň ýoly goýulanyny aýratyny bellemek gerek. Kärhanada köp maksatly önümçiligiň giňerdelmegi netijesinde ösümlik ýaglaryna dürli hoşboý ýysy goşunlary, goşmak arkaly dürli agramdaky hojuluk sabanlarynyň 3, el ýüzi ýuwja sabanlaryň 11, bakteriýalardan goraýjy gaty we suwuk sabanlaryň 4, uğru we adaty saçlar üçin şampunyň 4 görnüşi öňürilýär. Kuwatly enjamlaryň sadaşykly işedilmegi netijesinde öňürilýän hojuluk we senagat önümleri haritlik derejesi ýokary bolan göze gelegli gaplara gaplanýar. Bu önümleri gaplamakda zerur bolan polietilen gaplara kärhananyň kuwatly enjamlary arkaly taýýarlanýar. Türkmeniň rysgaly hususy kärhanasynyň işçileriniň öňürýän bagtyýarlyk döwründe mahsus bu önümleri ýurdumyzda geçirilýän önümçilik sergilerine de münasip orny ereýär. Kärhanada bakteriýalardan goraýjy asman atly çyýly süpürgüçlüň 8 görnüşi öňürilýär. Bu kärhanada otolary ýakymly ýys berji, hemde aýna arasalaýjy serişlerim öňürilýär. Bu önümler toqoy temizligi, deňiz howaty hemde beýleki hoşboý ýysy tebigat ösümliklerin atlary ýaly döwrebap atlar bilen atlanyrylýar. Kärhana öl taýýarlaýan ýokary hili we ekologiýa taýdany arasy önümler bilen içerki bazarlamada üpçün etmek bilen bir hatarda daşary ýurt bazarlarynda eksport edýär. Bu hususy kärhananyň işçileri telekaçylygy ösürmek barada edýän bimeçöre arada üçin hormatly prezident bu da tüý sürekden çykýan alkyş sözlerini aýdýar. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayatlaryny we paýtagtymyz Aşgabat şäherinde şuny 24 awgustda saat 20-den 25 awgustda saat 20-çe boljak hawa barada Türkmenistanyň howamyň mutlulygyny berýän habar bilen tanış bolun. Balkan vilayatyna az bulutly hawa welkun ordan telese kunta 7-10 metr etýän şymal öter hawa gejesine 21-26 gradus gündüzine 31-36 gradus maýly bolar. Ahal vilayatyna az hawa bolup demnady gün ordan telese kunta 6-11 metr etýän şymal öter hawa gejesine 16-21 gradus gündüzine 30-35 gradus maýly bolar. Mara vilayatyna açyk hawa bolup demnady gün ordan telese kunta 8-13 metr etýän şymal öter hawa gejesine 12-17 gradus gündüzine 30-35 gradus maýly bolar. Lewap vilayatyna açyk hawa bolup demnady gün ordan telese kunta 7-12 metr etýän şymal öter hawa gejesine 13-18 gradus gündüzine 30-35 gradus maýly bolar. Daşok vilayatyna açyk hawa bolup demnady gün ordan telese kunta 5-10 metr etýän şymal öter hawa gejesine 12-17 gradus gündüzine 29-34 gradus maýly bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda açyk hawa bolup demnady gün ordan telese kunta 7-9 metr etýän şymal öter hawa gejesine 18-20 gradus gündüzine 32-34 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça awgust aýynyň 25-nde magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Edildi vatandaşlar, tömüz pasını howanyň derejesiniň ýokarlanýanyny nazara alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, günüň ýeti şöhretinden gorunmagy, şeýle-de ýurdumyzda kerek edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçyl tertip düzgünlerini berja etmegini maslahat berýär. Mehriban eleşler, bulary berja etseňiz gelen islenik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz.
Mehran adamlar şuňlany watan habarlar gepleşmez jemgyýet. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşlere wesenýe. Ähli ötüşlüň ödenine bolsa halkyň behidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.